Indi Wolta Turkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namlar bilen tanışa deýär. Ahal ulaýatynyň täze döwrübap edare edýiş merkezinden ýokary hyly gurulyp ulanmagy berilmäni üçin etmek maksady bilen Turkmenistan prezidenti permany gol çekdi. Resmi namlar akyrda ahal ulaýatynyň merkezinden gurulşy we şu döwlet komissiýasynda döredildi. Ahal ulaýatynyň merkezinden gurulşy we şu döwlet komissiýasynda Turkmenistanyň adalat ministrligi we beýleki degişli ministrliklar bilen birlikde ahal ulaýatynyň merkezinden

Urad faqanna Turkmenistan prezidentinin firmanı Deryageli Nuriyev Uradov ahali vilayetining merkazining qurilishi bo'yicha davlat komissiyasining boshlig'i deb atana bellamali. Durduli faqanna Shamxomet Durduli fe ahali vilayetining tayda durvab idorachi merkazining shaharning hokimligi deb atana bellamali. Turkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedov Ahali duru durunurmagy hasa kemilleştirmek maqsady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi namar aýkyta Ahali vilayetiniň täze döwrebap idare etmek merkezinden şäherniň häkimligi döredildi. Ahali vilayetiniň häkimligini Türkmenistanyň adalat ministrligi we beýleki degişli ministrliklar bilen birlikde Ahali vilayetiniň täze döwrebap idare etmek merkezinden şäherniň häkimliginiň gurulşynyň täsimatyny häkimligini Kanadaki tekliplere tayyarlamak hem de ministerler kabinetine bermek tavşırlı. 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomusky Olimpiýa we 17-nji Tomusky Paralimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygnaly toparlygyny taýýarlamak hemde ulanyň gatnaşmagynyň meseleleri hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 14-nji ýanwaryna çykaran 2565-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary Resmi nama laýykda 2024-nji ýyly Fransiýa Respublikasyna Pariş şäherine ýetiriljek 13-nji Tomasga Olimpiada we 17-nji Tomasga Paralimpiada oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýeňil atletika we gurama şoluk töwereginde hem-de onuň düzüme täsir Türkmenistan ýa-ni Ýaponiýanyň arasyna gadanlaryny iki tarapdan alalyşyklary, durmuşa geçirmek hemde iki ýurdun özara gatnaşyklaryny mundan beräge ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi namara hyzda Türkmen-Ýaponiýa ykdysady komitetiniň Türkmen bölegini düzmi tassyklanýar. Dünyada yüze çıkan yeti yokunç keserlerinin pandemiye etbilen bağlı xalqara qatna ularına giyirdilene çayaklandırmelen neticetinde. Edir ki vaqtta daşar yurt devletlerine uaqtlayan ya da kimişelik yaşayan Turkmenistan'ın rayetlerinin hukuklarını ve kanuni bekfetlerini korumak maksad edilen şelekeme migrasi haqindaki Turkmenistan'ın 29. maddasına layiqlikta Turkmenistan'ın prezidenti kararı kararı Resminama malaikota da şer yurt öwrütlerni waqtlayyn wulyany ýa-da xemishelik ýaşaýany türkmen sananyň raýatlarynyň hereket ediş möhletleri 2023 ýylynyň 1-nji ýanwaryndan 2024 ýylynyň 31-nji dekabryna tamamlany. Ýa-ni türkmen sananyň raýatynyň türkmen sanandan gitmek we türkmen sanaga üçin pasportlarynyň hereket ediş möhletleri 2024 ýylynyň 31-nji dekabryna çenli Turkmenistan prezidenti buyruğu ölçekde resmi namaraqda Turkmenistan nene birleşen Arab Emirliklarının arasındaki köp uğurlu xidmatdaşlığı üstürmek meselelerini aralıp masalatlaşma üçin degişli düzümdeki Turkmenistanın ugukiliyetinin adalarını 2022-ci ilin 29-ci, 30-ci aprelini birleşen Arab Emirliklarının Abu Dhabi şehirini ulluq iş saparını iyi vermek bellenille.